Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Yakında Dünya Sağlık Goraýyş Guramasynyň delegatsiýasy Türkmenistana saparyny geçirdi. Türkmenistanda koronavirus hakynda hem-de delegasiýanyň işlerinin netijesi hakynda internet ulamynda hiç hili habary ýok. Näme üçin? Näme üçin bu gurama 3 aýdan gowrak döwür Türkmenistana girip bilmedi? Näme üçin Türkmenistan häzirem ýurtda virusyň bardygyny boýun almaýar? Näme üçin adamlara pnevmoniýa diagnozy goýulýar? Ýogsam bu virus bize adyny ütkedip girdimi? Näme üçin virusyň araldan gelendigi hakynda toslama, yalan ortağa çykdy? Ýüzärliň tüssesi bilen haýsy döwlet koronavirusa garşy görüşipdir? Bu virus Türkmen milletini ýok edip otyr, habaryňyz barmy? Taryhda öçmez yz goýan beýik türkmen milletini bu edenetlik haçana çelli dowam eder? Men dünýä liderlerini seslenýärin. Türkmen halkynyň milletin gyrylmagyna ýol bermäň. Yol verseňiz bu işe sizem şäriklik edersiňiz. Gaty görmäň, emma bu hakykat acı bolsa da. Siz näme İstanbulda, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda hem-de başga döwletlerde boğazyny ýyrtyp gıýgyrýan türkmenleriň nalasyny duýaňyzokmy? Emma hiç biriniz görmedim, duymadım deyip bilmersiňiz. Şu wagt diňe bir Türkmenistan däl bütün dünýä çaýkalanyp otyr. Muňa Russiýada, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda, Eýranda, Azerbaýjanda we köp döwletlerdäki wakalar şaýatlyk edýär. Ýakyn 6 aýyň içinde dünýäde örän köp üýtgeşiklikler bolar. Ýurtdaşynda mitinglere çykýan vatandaşlarym, mehribanlarym, size ýüzlenýärim. Siziň hemmäňizi agzybirlige çağırýarym. Opposision liderleriň, guramalaryň haýsysyny gowlasaňyz da mitinglere hemmäňizi agzybir gatnaşmaga çağırýarym. Çünki maksat birdir. Emma hüşkär bolun, özüňizi goraň. Hormatly opposision liderler, siyasi garaşyňyz aýry bolsa da men sizi bir maksat üçin, halkyň ertirki ýagty gelecek üçin araňyzda öýkü kiýnäni goýup birleşmeňizi haýyş edýärin. Hereketleriňiz halkyň behwi düşün bolsun. Her adam öz pikirini, şahsy garaýyşyny aýdyp, gerek yerinde keskitli, ýok sözüni aýtmagy başarmaly. Köp partiýaly halk döwletini gurmak gerek. Prezident dolandyrmasy bolsa, Uruguay'ın prezidenti José Mujica ýa-da Eýranyň öňkü prezidenti Ahmadinejad ýaly insan oğlunyň Türkmenistana prezident bolmagyny isleýärin. Galanynyň wagt görkezer. Ýurduň içindäki eziz halkym, ýyldaşlarym, doganlarym, mehribanlarym, ýene bir gezek size ýüzlenýärim.
ertirki güni sizin elinizde. Oyanın, daşarıdan kömöğe garaşmaň. Hemmeňiz bir adam ýaly bolup, çağalaryňyzyň, agtyjaklaryňyzyň ýagty ertir üçin ayağa galyň. Wagt geldi. Galkynyň. Yurdun içindäki güç edaralarynyň işgärleri size yüzlenýärin. Halky goldaň. Halky jebretmäň. Bu zatlara sizde dur diýin, biperway bolmaň. Milletimiziň, türkmen halkynyň ýok bolmagyna göz yummaň. Adam ömrü örän gysgadyr. Kim bu dünýä nähil gelen bolsa, şoň ýalym gider. Muny unutmaň. Adam bu dünýäge gelip ýagşy at, ýagşy zürriýat galdyrsa gowy. Özüňiz hakynda halkyň aňynda ýigrenç däldi, mähir galdyrma hereket ediň. Kim bilip dur, bir hepdeden giç bolar. Sağ olun.